İTEA Akademiýasynyň Aşgabat wekilligi açyldy. IT ugurlar boýunça hünärmenler ýetişdirýän İTEA Akademiýasynyň Aşgabat şäherindäki okuw edarasy dawara bilen açyldy. Dawara dürli puwdagyň wekilleri gatnaşdylar we akademiýanyň hünärmenler tarapyndan ýerine ýetirilen tanışdyryş prezentasiýasyna tomaşa etdiler. İTEA okuw merkeziniň maksady IT ugurlar boýunça hünärmenleri iň ýokary derejede, gysga wagtda we amatly şertlerde ýetişdirmekdigini merkeziň ýolbaşçylary bellep geçýärler. 3-5 ay ýaly gysga wagtyň içinde programmist, dizayner, proýektor manager, biznes analitik ýaly ugurlar boýunça hünärmenler ýetişdirýärler. İTEA dünýäniň meşhur Microsoft AEP, Microsoft Partner, Cisco Partner brandlarynyň tasdiklanan hyzmatdaşy bolup hereket edýär. İTEA okuw merkeziniň Aşgabatdaky edarasyny häzirki wagtda Java, C++, HTML, CSS, PHP programmerlemäniň esasy ugurlary boýunça diňleýijiler kabul edilýär. İTEA Akademiýasy Ukrainanyň Kiýew, Lwów, Harkov, Dnepr, şeýle hem Özbegistanyň Daşkent şäherine we Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine hereket edýär. Häzirki wagtda çenli 16 000 uçurumlar tamamlady. Bu uçurumlar Django platformasynyň kömegi bilen dünýäniň iň iri IT kompaniýalaryna karýerasyny başlamaga we dowam etmäge mümkinçilik kazanýarlar. İTEA Akademiýasynyň Aşgabatdaky wekilliginiň salgysy Atamrat Niýazow şahy ýoluna ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň binasyna ýerleşýär.